Yarım resmi Orient neşir Aşgabatdaky Türkiýe ilçihanasyna salgylanyp Türkiýe Respublikasyna bir aýdan artyk fiýahat etmek isleýän türkmen raýatlarynyň talap edilen wiza resmi namalary barada habar berýär. Türkiýe'ye gitmek isleýän Türkmenistanyň raýatlary uzak möhletliň fiýahatçylyk wizasyny resmileşdirip bilerler diýip Orient Aşgabatdaky Türkiýe ilçihanasyny sitirleýär. Neşire görä Türkiýe Respublikasyna uzak möhletliň fiýahatçylyk wizasyny almak isleýän türkmen raýatlarynyň beýleki resmi namalar bilen bir hatarda içerki pasportyň 1-nji, 3-nji, 5-nji, 9-njy we 32-nji takypalarynyň göçürmeleri hem talap edilýär. Şeýle-de raýatlardan arzy, pasport, ätýaşlandyryş, fotosurat, girdiç tutnamasy öňünden sargylan uçar petegi we mehmanhana sargydy ýa-da türk raýatynyň çakylygy talap edilýär. Hökümetçi neçir uzak möhletli türk fiýahatçylyk wizasyny almak üçin fiýahatyň maksadyna görä goşmaça resmi namalaryň hem talap edilip bilinjekdigini belleýär. Soňky bir näçe aý bäri köp sanly türkmenistanly raýatlary bir soru gyzyklandyrýar. Eýsem Türkiýe Respublikasy Türkmenistanyň raýatlaryna 30 gün möhlet bilen hödürleýän wizasyz syýahat düzgünni ýatyrdymy? Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň türk wizalary bilen bagly çap eden beýanatyndan soňra bu meseleniň töweregine soraglar hususan sosial media ulanjylarynyň arasyna has gyzyşdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaryň esasy alyp barmak maksady bilen türkmen tarapy Türkiýe Respublikasynyň döwletine Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaryň esasy dürli görnüşli wiza düzgünniň girdilmegi barada ýüzlerini diýip Türkmenistanyň daşary siýasat edarasy hepdeniň ahyryna beýanat çap etdi. Birazdan Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna bir taraplyň wizasyz syýahat düzgünniň ýatyrylmak ähtimallygy barada habarlar we sosial media maslahatlaşmalary peýda boldy. 5-nji awgustda Türkmen Nokatny ýüz neşir öz çeşmelerini we sosial media postlaryna salgylanyp türkmen ýolagçylarynyň Türkiýe wizasyz goýberilmeginiň totudylynyny habar berdi. Ýöne Türkiýe bilen Türkmenistan aradaky gysga möhletli wizasyz syýahat düzgünniň ýatyrylmak ähtimallygy barada sosial media maslahatlaşmalary has uzul başlapdy. Ödürün jurnalist hökmüne tanıştyrýan Merdan Çarif atly Twitter ulanjysy 4 ay mundan azal 7-nji maýda wiza düzgünniň töweregine garaşlayan ýetgeşmeler barada tweet paýlaşdy. 2022-nji ýylyň sentýabryndan başlap Türkiýe Respublikasy Türkmenistanyň raýatlarynyň wiza talap edip başlaýar diýip Twitter ulanjysy aýtdy. Bu tweet türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna ara alyp maslahatlaşylmaga başlandy. Kimler maglumatyň çeşmesi bilen gyzyklansa, kimler bu maglumaty ýalňyş maglumat hasaplady. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi soňky beýanatyna Türkiýe bilen arada hereket edýän wiza düzgünniň töweregindäki jekme-jeklikleri aýdynlaşdyrmady. Ýöne Türkiýanyň daşary işler ministrliginiň resmi web sahypasy entek Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen Türk Respublikasynyň çägine wizasyz galyp bilýänliklerini aýdýar. Türkiýe 2007-nji ýylyň awgustynda Türkmenistanyň raýatlary üçin gysga möhletli wiza talabyny ýatyrdy. Şondan bäri Türkmenistanyň raýatlary 30 gün möhlet bilen Türkiýe Respublikasyna sapar edip bilýärler. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlaryna degişli wizasyz syýahat düzgünni bir tarapdaýyn eglan edipdi. Aradan geçen 15 ýylyň dowamyna Türkiýe ulam bilim, iş we eklenç gözlegine ýüzlerçe müň Türkmenistanyň öýüne öwrüldi. Indi bolsa Türkmenistanyň daşary işler ministrligi türkmen tarapynyň Türkiýe Respublikasynyň döwletinden Türkmenistanly raýatlary üçin wagtlaryň esasy dürli görnüşli wiza düzgünniň girdilmegini soranlygyny ma'lum edýär. Türkmenistandaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisyň we nagt pul ýetmezçiliginiň arasynda Lewawyň sosial üçinçilik edaralary ýylatyň plastik kartlary bilen baglylykda alym berime ýol berendigi baradaky aýplamalar boýunça derňelýär. Mundan başga-da ýurdun gündogry sebitinde bank kartlaryndaky pullary naklaşdyrmakdaky kynçylyklaryň hem azalandygy bellenilýär. Azatlyň sebitdäki çeşmeleri muny ýurdun beýleki künjekleriniň mali ulgamlarynda alınıp barylýan barlyklary bilen baglanşdyrýarlar. Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenawatda we etraplarynda prokuratura pensiýa we kömek pullaryny dolandyrýan sosial üçinçilik edaralaryny derňeýär. Vilayatyň ähli sosial üçinçilik edaralary pensiýa we kömek pullarynyň plastik kartlaryna geçirilişi, olaryň soňu bilen haýsy tertipde nagtlaşdyryşy boýunça hasabat bermeli bolýarlar. Mundan öň pensionerler kömek pullaryny alyp bilmeýändigi, gürrüň gidýän edaralaryň munyň üçün para soraýandygy barada prokuratura köpçülikleýin arda ýazypdyrlar. Dip bu ýagdaýlary öwrenen çeşmämiz gurrun berdi. Soňky 8 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistan zähmet haklaryny, döwlet kömek pullaryny we pensiýalary raýatlaryň bank kartlaryna geçirýär. Sondan bäri ýylat bankomatlarda nagt ýetmezçiligi bilen 100% bolýar.
Azatlyk bu noktanyklar hususan da sağlyk ýagdaýy agyr şeýledi gartasyn raýatlaryň pullaryny ençe hepdelap naqtlaşdyryp bilmeýändigi, olaryň pully bankomat gözleginde goňşy etrapdyr şäherlere şahsy özleriniň aýlanmaly bolýandygy barada dowamly maglumat berip gelýär. Ýatlatsak mundan bir ýyl ozal türkmen häkimetleri diňe ýaşy 80-den geçen pensionerlaryň pensiýalaryny naqd görnüşde almagyna ruhsat berip beýleki gartaşan adamlaryň seýledi birinji topar maýyplaryň ozal elýeterli bolan bu mümkinçiliklerini ýatyrypdy. Lewapdaky atlandyrylmasyzlygyny soran çeşmämiziň maglumatyna görä, Sebitin sosial üçünçülük idaralarynyň işgärleri gartaşan adamlara şol tanda ýerinden galyp bilmän ýatan pensionerlere kartlaryndaky pullary paranyň öwüzini naqtlaşdyryp bermek teklip edipdirler, ýogsa da öz başlaryny özleriniň çaramagyny maslahat beripdirler. Azatlyk lewabyň sosial üçünçülük idaralaryny dowam edýän derine barada zähmet we ilaty durmuş tadyny gorumak ministrliginden we baş prokuraturadan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Belletek Türkmenistanda pensiya almagyň düzünleri dowamly ütküdülýär. Geçen ýyl pensionerlere ýylda 2 gezek, ýylyň başynda we ortasynda sosial üçünçülük idaralary bilen habarlaşmalydygy we özleriniň diýerdigini tasdiklatmalydygy aýdyldy. Ondan bu talaby 3 ýylyň dowamynda ýylda bir gezek berja etmelidi. Diňe tasdiklanandan soň pensioner 6 aýyň dowamynda pensiya almak hukugyna eýe bolýar. Bu ağırlıkta Türkmenabadyň bankomatlarynda hem pul naqtlaşdyrmakdaky ozaldan saklanyp gelýän kynçylyklaryň gowşaýandygy barada da maglumatlar gowşýar. Eýem 4 günden bäri Türkmenabadyň banklarynda yerleşen bankomatlary dowamly pul goýulýar. Ozallar pul ýerden saat 7-de paýlanyp, 9'lar töweregi hem gutarýardy we şol güniň dowamynda gaýdyp oňa maliýe serişdeleri goýulmaýardy. Emma dinç günlerini hem garamazdan soňky günler eslendik wagty barsaň bankomatlarda pul bar. Bu ýerli ilaty diýsen gen galdyrdy. Sebäbi bular ýaly ýagdaý soňky 2 ýylda birinji gedek boldy. Dip yerli çeşmämiz 7 sentýabrda gurrun berdi. Ol muny kanun goraýjy gullyklaryň ýurdun beýleki künjükleriniň mali podoklarynda alyp barýan barlyklary bilen günümel bagly bolmagynyň mümkindigini çaklady. Ýatlatsak azatlyk şu hepdäniň başynda Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde bank işgärleriniň derňelýändigi barada habar beripdi. Sebitdäki çeşmämiziň maglumatyna görä, garşysyna iş gozgulan käbir bank hünärmenleri plastik kart eýelerinden kanunda görkezilmedik tölek alyp, munyň öwüzine olara pul naqtlaşdyrmaga ýardym bermekde guman edilýär. Mahkama tarapyndan bir kanun bank amallarynda aýplanýan 2 bank işgäriniň üstü barlananda olaryň biriniň ýanyndan 90 sany bank karty, beýlikisiniň ýanyndan bolsa 122 sany bank karty tapylypdyr. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar terişdeleri we ýarym resmi nesirler ýurt raýatlarynyň pul naqtlaşdyrmak bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, seýledi munyň bilen baglylykdaky mümkin kanun bozmalaryň derňelisi barada maglumat bermeýärler. Mundan ozal Azatlyk radiosy Türkmenistanyň durly tewitlerinde bank kartlaryndan pul naqtlaşdyrmak üçin owa ýerlerinden şäherlere we etrap merkezlerine gitmeli bolýan adamlar gijesi bilen bankomatlaryň öňünde nowata garaşan raýatlar, bankomatlaryň öňünde emele gelen uly nowatlar, häkimetleriň bankomatlaryň öňündäki nowatlary gizlemek tinançyklary barada habar berip geldi. Türkmenistanda 27 sentýabrda belleniljek garaşsyzlyk günü üçin köpçülüklerin taýýarlyk çäreleri geçirilip başlandy. Munyň bilen bagly Balkan welaýatyndan ýüzlerçe adam Aşgabatda iýberildi. Olar öz maddi çykdajylarynyň hasabyna tas bir aý paýtagtda ýaşamaly bolýarlar. Azatlyk radiosynyň ýurdun Günbatar welaýatyndan habarçysy garaşsyzlyk gününe görülýän taýýarlyklaryň pandemiýadan öňki ýyllardaky depginine gaýdyp gelendigini aýdýar. 2019-njy ýyldan bäri ilkinji gezek sebitden ýüzlerçe adam paýtagta iýberilýär. Deňiz piýada goşunynyň welaýat migrasiýa bölüminiň we içeri işler ministrliginiň sebitdäki goşunynyň işgärleri 5 sentýabrda Aşgabatda uğrudyldy. Olar garaşsyzlyk bayramy münasebetli geçiriljek köpçülüklerin çärelere gatnaşarlar we oňa häzirden taýýarlyk görüp başlarlar diýip Balkanly medeniýet işgäri anonimlik şertinde 6 sentýabrda
barada gurrun berdi. Ýagdaýdan habarly büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, Türkmenbaşy şäher medeniýet öýünden, ruhyet köşkünden we başga da tanymal aýdymçylar toparyndan saýlanyp alynan 50-den gowrak medeniýet işgäri hem eýýäm paýtagta gitdi. Vilayet boýunça jemi 560 adam çäre urudylyp olaryň üstü ýetiriler. Olar milli libaslarda vilayetin adından çykyş ederler. Diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran büdjet işgäri aýtdy. Mundan başga da deputatlaryň we Adalet ministrliginiň yerli bölümleriniň işgärleriniň onlarçasy da paýtagta iýerildi. Olar döwlet maslahatynyň mejlisine häzirden taýýarlyk görürler. Şugun vilayet häkimliginiň retmiýetleri olaryň awtobuslarynyň kerwenlerine uğratdylar. Olar öz maddi çykdyjylarynyň hasabyna 20 gün paýtagtdaky mihmanhanalarda ýaşamaly bolýarlar. Diýip büdjet işgäri aýtdy. Bellesek mundan öňki ýyllarda Garaşsyzlyk bayramyndan öň halk maslahatynyň mejlisi geçirilýärdi we gazanylandy aýdylýan üstünlükler barada gurrun edilýärdi. Ýöne ýurtdaky kyn meseleler asla agzalmaýardy. Bu ýyl Türkmen hökümeti halk maslahatyny agzamazdan 23 sentýabrda döwlet maslahatynyň geçiriljekdigini soňky bir aý bäri tekrarlaýar. Şu ýyl Türkmenistan Garaşsyzlygynyň 31 ýyllygyny öz ýakyn taryhyndaky 3-nji lideriň ýolbaşçylygynda bayram edýär. Has dogrusy ýurdun iň möhüm bayramlarynyň başyny çekýän bu sene martda häkimet başyna geçen prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygynda ilkinji gezek bellenilýär. Habarçymyz Aşgabatda geçiriljek harby parada gatnaşjak organ işgärlerine, harbalara we büdjet işgärlerine Garaşsyzlyk gününe şu ýyl has ýokary derejede taýýarlyk görülmeligi barada berk duýduruş berilendigini aýdýar. Vilayetin harby we organ işgärleriniň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyda aýtmagyna görä, parada gatnaşan döwlet işgärlerine iň bir kiçik ýalňyşlyk üçin jogapkärçiligi çekiljekdigi işlerinden kowuljak barada haýbat atyldy. Parada gatnaşjaklardan dil haty we düşündürüş hem alyndy. Diýip ýurdun deňiz güýçleriniň bir agzasy anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Balkan vilayet häkimliginden we deňiz güýçlerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Baralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Aşgabatda Garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyk çäreleriniň şu aýyň başynda geçirilip başlanandygyny habar berýär. Garaşsyz neşriň 5-nji sentýabrda çap eden habaryna görä, döwlet we büdjet edaralarynyň işgärleri her gün ýerden saat 6:30-8:30 aralygynda Dağdan stadionunda geçirilýän köpçülüklerin taýýarlyklara gatnaşýarlar we şondan soňra işlerine gidýärler. Köpçülüklerin taýýarlyk çärelerine harbylar we talipler hem gatnaşýarlar diýip neşir belleýär. Häkimetler döwlet garaşsyzlygynyň 31 ýyllygyna we onuň öňü sirasynda geçirilýän maslahaty aýratyn ähmiýet berýärler. Türkmen prezidenti 12 awgustda geçirilen hökümet maslahatynda Garaşsyzlyk bayramy münasibetli geçiriljek çärelere we döwlet maslahatyna gow taýýarlyk görülmelidigini aýtdy. Türkmenistan 1991-nji ýylyň oktyabr aýynda Sowet Soýuzundan garaşsyzlygyny elan etdi. 2017-nji ýyla çenli Garaşsyzlyk güni 27-nji oktyabrda garaşsyzlyk elan edilen günü bellendi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň şol döwürdäki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň teklibi boýunça ýurdun parlamenti bu senäni 27-nji sentyabra geçirdi. Häkimetler senäniň üýtgedilmeginiň sebäbini açaçan we takyk düşündirmediler.